Esselamu aleýkum jemian we rahmetullah Eý eziz eşitgüji musulman doganlar uly kiçi zenan-ow mert tutýan ruzalaryňyzy we okyýan hatymow tarawyh we berýän fitreleriňizi sadakatlaryňyzy öz dergahynda makbul eýlesin. Eziz musulmanlar Hudaý tebarek we taala Kurany Kerimde fermaýyş edip aýtýar, Auzu billahi mineşşeýtanirrajim, Innallaha la yuhibbu men kana muhtalan fahura. Ýagny tahkyk Hudaý tebarek we taala gawy görmeýär mutekebbir adamlary, fahyrlanýan adamlary diýipdir. Bes, belli bolýar, Hudaý Tebärek we Taalanyň fermaýşyndan her kim mutekebbir bosa, Hudaý şony söýmeýär. Tekebbür diýip, mutekebbir diýip kime aýdylýar? Ynsan öz nebsini gaýrylardan ýokary görýär. Özünden gaýryny hiçimçe hesap etmeýär, özüni berter görýär. Hak zady kabul etmeýä, şol adamyga tekepbur, mutekebbir diýä.